Ferginin açılış davaratına hökümet agdarları, Türkmenistandaki diplomatik wekilhanalaryň we halkara goramalaryň ýolbaşçylary we işgärleri jemgyýetçilik goramalarynyň köpçülikleýin habar berýär isteleriniň wekilleri gatnaşdylar. Döredüjilik toparlarynyň aýdym saatly çykyşlary ýaýwanlandyrylan ajaýyp bayramçylyk gurşagyna aýratyn öwüşgün çaýdy. Fergi meýdansatynda ýurdumyzyň ministrlikleriniň we döwlet konsernleriniň şol sanyna senagat we gurulşyk önümçiligi, energetika, gurulşyk we binagärlik ministrlikleriniň Türkmen Himiýa döwlet konserniniň avtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak boýunça döwlet agentliginiň yerli we daşary ýurt kompaniýalarynyň özborçly bedegli diwarlyklary ýerleşdirilipdir. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary halkara hin standartlaryna laýyk gelýän gurulşyk serişdelerini öndürýän kärhanalary döretmäge, senagat durmuş medeni maksatly dürli desgalaryň gurulşyklaryna işen gatnaşýarlar. Soňra forum Türkmenistanyň gurulşyk, senagat, himiýa, energetika puduklaryna durnukly ösüşe urukdyrylýan maý goýumlar we özara bähbetli hyzmatdaşlygy ösürmegiň geljegi atly mejlis bilen öz işini dowam etdi. Meclise ýurdumyzyň gurulşyk we senagat toplumynyň dünýäniň öňde barjy ordaş kompaniýalarynyň ýolbaşçylary gatnaşdylar.